Hormatly prezidenti bilen parasatly başlanmagyna her bir güne şany senelere we taryhy wakalary beslenýän täze taryhy döwrümizde ýurdumyzda giňden bellenýän bütün dünýä saglyk güni münasibetli sagdyn durmuş ýörgesi gahrman serdaramyň ýörelgesi ady bilen köpçülikden bedenteri we sport we beden köpçülikden şäherleri Ahar vilayetinde de ýokary ukanatlikde şatlyk şowkuna geçirli. Bugunky şäherler Aşgabat Änew aýlaw ýolunyň ugrundan vilayet derejesinde gurulan velosipedli ýürüşle başlandy. Bu ýerdäki Ahal vilayet medeniýet müdürlüğiniň synygy dostlarynyň hoş owaly çykyşlaryna başlanan bütün dünýä saglyk güni münasibetli gurulan velosipedli ýürüş öýül boşly ýatda galy waka boldy. Velosipedçiläriň hatalary insan kalbyna ýaky buýsanç duýgularyny hasa belende götürdi. Bu ajaýyp portretler Mehriban watamydan baky bir taraplaryň 30 ýyllyk toýuny dünýä şöhratlandyrýan halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyň ähmetini hasa artdyrdy. İleşlerimiz velosipedli ýürüşiň dowamynda Türkmeniň janyş paly Gödül TV gatna Mehriban halkamyzy bagtyýarlyga besen beýik döwrümizde ýurdumyzyň dünýä öňlerine laýyk gelýän nurany ýollaryna, joşgyna bakar pasyna ojaman köpetdaň ýaşyl bergese berenen owadan baýyrlaryna ul höweslen sinetdiler. Biraz salamdan velosipedçiler Änew şäheriniň medeniýet öýüniň öňünde bellenen pellehana geldiler. Medeniýet öýüniň öňündäki giň meýdançada Ahal vilayet ýürüýte sungat mekdebiniň taliplerini ýerine ýetiren aýdym faly çykyşlar bolsa, Bagtyar il günümiziň ata-watamyza hormatly prezidentimize söýgüleriniň, hormat sarpalarynyň çäksizliginiň hoş owady bolup ýaňlandy. Yürüyüş tamamlanandan sonra Türkmen sportunyň şan şöhratyny awraýyny dünýä ýaýjak turganlar Änew şäheriniň sport mekdebiniň şeýlede vilayatyň durly künjeklerindäki döwrewap sport toplamlaryna Aşgasmanyň aslynda sport toplamlarynyň içindäki sport zallaryna sportyň durly görnüşleri boýunça sport ýarışlaryny we türgünüş işlerini geçirdiler. Bellen şäher iri halkary ýarışlarynyň bizim ýurdumyzda geçirilmegi aýratyn ähmetliler. Munyň özi Türkmen döwletine goýulan belen sarpanyň ýurdumyzda durmuşa geçirilýän halkary hyzmatdaşlygyna gönükdirilen açyk kapylar tiýaratynyň giňden ikrar edilýäniň aýdym tutnamasydyr. Sport büýük güýç gaýratyň, gözelligiň, sagdanlygyň we täze belentliklere tarap okunyň beýanydyr. Şonuň üçin häzir Türkmenistana sport jemgyýeti möhüm ähmete eýe bolup, köp sany tarapdarlygyny tapýar. Ahal vilayatynyň etrapdyr şäherlerine giň gerinde ýaýlandyrylan sport bäsleşikleri jemgyýetimiziň sagdyn bedende sagdynlyk diýen ýörelge agrarly dagyny ýene degredek tasdiklap, Türkmenistanyň hormatly prezidentimiziň dörejilikli ýörelgelerini hende asyrly başlangyçlarynyň töwereginde berip jegitliginiň aýdym tutnamasyna urly. Şol başlangyçlaryň esasy maksady bolsa, watanymyzy mundan meýlekde gülledi beslemekden, halkamyzyň bagtyar we awadan durmuşyny üpjün etmekden ibaretdir.